bir nerwa girseniz da külüňizi sowurmakly üçin elimde bar ne derin. Hudaý uran süpükler wara. Köpüňiz türkmen bile däl, türkmen däl diýseň maňa millet paraz diýýärler. Hudaý uran öwliýa almadyklar wara. Agzyn doldurup gürleýärler, türkmençe gepläp bilen oklar ha. Türkmençe geple diýseň millet parazçylyk edýän diýýärler. Çärje üsküleriň dili diýýärler ha. O nädip özüňiz köpeltdiňizde öýdüp bara näme o bilen Lewap velayaty diňe sizden ibaratmy? Lewap velayatyň hemmesi siziň dilinizde gürleýärmi? Hemmeni den ayaktan tutýarlar, özlerini köp ýaly edip görkezýärler ha. O Lewap velayatynyň içinde bir giden türkmenler bar ha, bir giden ärsarlar bar, ýumutlar bar, bir giden türkmenler bar. Bunlar hemmen adyndan gürleýärler. Çärje üsküleriň diline düşneňiz okmy diýen bolýarlar ha. Hudaý uran öwliýa almadyklar bar ha. Näme eneňiziň satyn alan mellek ýerim o size bile hemmeniň adyndan gürleýäňiz. Türkmenlere gezek gelende diller uzyn o bilen wara Hudaý uran süpükler wara. Taşşakçy Hudaý uranlar wara.